Her kimiň ýanynda şeýtan bar. Şeýtan adama musallat bolýar diýipdir Kuranda Hudaý Taala. Haçan musallat bolýar? Ve men ya'şan zikr-Rahman. Her kimi ki özün kör etse, bilip dur halal näme, haram näme, sünnet näme, şerigat näme, ýene özün körlüge vursa, nukayyid lehu şeytan. Allah şoňa şeýtan musallat eder. Fehuve lehu karin. Oňa şeýtan şoňa dost boljak. Zor şoňa weswese edip geljek, azdyryp geljek, tozduryp geljek. Haçan şerigata görä bolmasaň, namaz okymasaň, namaz jamaata barmasaň, din diýen görä bolmasaň, Allah sen şeýtan musallat etjek diýipdir. Ondan şu şeýtan ertir kyýamatdan baranda, o da gapdalynda cehenneme girmek bolup gelýär-de. Şonda şol kale karinuhu rabbana ma atgaytu ýaly men gumrah edemak, men edemak, özi etdi, falan etdi. Allah Teala näme diýjek? La tahtasimu ladey. Men ýanymda dawalaşma diýip aýtdy Hudaý. Wa kad qaddamtu ileýkum bil wa'id. Men owal aýdypdym, gorkumdan gorkuzypdym. Men ýanymda dawalaşmaň. Wa ma ana Rabb wa ma ana bi zallamin lil abid. Men ben men Allah öz bendelerime zulm edemak. Siz özüňiz özüňiz zulm etdiň diýip aýtjak. Ohan cehenneme garşy gitjek. Cehennem de o züdägänler wehşetnak zat Hudaý saklasyn. Ýewme nekulu li cehennem Allah Teala o gün ki biz kyýamata günde cehenneme aýtsak. Hel imtelati dolduňmy? Dolduňmy? O näme diýjek diýe? Hel min mezid artykmaç barmy? Başga barmy? Başga barmy diýip diýe. Cehennem şu form nida urjak diýe Hudaý saklasyn. O tarapdan we uzlifatil cennetu lil muttaqina gaýra ba'id. Hudaýdan gorkýan adamlar üçin cennet de ýakynlanjak diýýär. Awudandan awudan bolup Cehennemiň gahar gelşi ýalak tekadu tagay tekadu temeyyuzu minel gayz gahardan ýaryljak bolşy ýalak o tarapdan cennet de suratynda awudanlanjak. Lehum ma yeşaun fiha. Allah şu tarz cennetde halan zatlar bar diýipdir. Halan zat. Öwünden çykan seňki da. Bu tarz öwünden çykan gözäp boýna, beýle bakma bolýar. Beýle bakma bolýar. Emma o tarz öwünden çykanyň seňki. Kebi de ýok gürrüň ýok. Elinden tut da alla gidibermeli. Derýa garşy gitseň derýa garşy git, jeňňele garşy gitseň jeňňel oň. Gasra girseň gasra gir. Hawa, derýa aşağı girseň derýa aşağı gir, ýör bileje şeýle näme de suwa şeý diýmeli lan, ýör. Lehum ma yeşauna fiha halan zadyň bar Hudaý Taala. Ho baglar bar, bag, şu kül baglaryň özi gyzyl boljak teneleri. Şahalary kümüş boljak. Her bagdan bir miwede porum-porum miwe çykjak diýýär. Baglar asansöri boljak. Sen şu oturanda baglar eňilýär diýýär. Otursaň diýýär, gyşasaň oňa görä kärek eňilýär. Göňüň alsaň ondan göňräk galýar. Guşjagazlar, şagalaň, şugalaň her porum guş bar. Içinde uçup ýa hem owadan, hem etli, hem tagamly. We lahmi taýrin mimma ýeştehun. Höwes eden guşuň eti bar diýip. Teoriýada gapdalynda dur. We hurun aýn, ak gülli zenanalar, çeşm ahuwy. Kewaib Allah, enar fessan diýipdir. Atraba hemmesi hem sen nisal. Seňki näçe ýaşaý? 45. Ýok, meňki 30. Ojrede atraba hemmesi hem sen nisal. Uruba diýär. Öz adamsyna aşyk diýipdir. Şu gadar muhabbeti bar adamsyna 70 gatlyk egin-baş geýdirilýär. Şondan beden görünýär. Baldyr görünýär diýipdir pygamberimiz. Baldyryň üstünden süňki görünýär diýipdir. Süňküniň üstünden ýüzi görünýär diýipdir. Şeýle gözleýände diýýär, şoň ýüregini görýän diýýär. Ýüreginde senden başga zat ýok. Şu görýän diýýär, şu ýüreginde fakat sen barsyň. Ynam etýän diýýär, şuň ýüreginde fakat men bar, başga hiç kim ýok diýip aýtýar. Yed'una fiha bi kulli fakihe. Miweler iýesiň gelýär, çagyrýan, beh gel, alma gel, pyrtykal gel, çagyramaly. Ve yetufu aleyhim wildanun muhalladun. Gül ýajak oglanlar daş töwereginde hytmat etmeklige teýýar. Mutakabilin garşy-garşy durup gürrüň etjekler. Dünýeden gürrüň etjekler. Yetenazauna fiha şohylar boljak. Ýöne onda hiç bir la ta'sim, la lagwun fiha we la ta'sim. Bihudegi ýok, göwne degmek ýok, günäkärçilik ýok, şohy boljak, alawerde berewer boljaklar. Gürrüň etjekler, şohy etjekler, emma göwne degmek ýok ýöne. Dünýede imanly dogan bolup gezip bir ara beýle şeýle gürrüň düşüpdir. Ve neza'na ma fi sudurihim min gillin ýalla. Ýürekdäki kinleri-de Hudaý sen ýuwjak diýipdir. O taýdan bir ýatdan çykjak bir gürrüň boldy-da. Imanly gitdir, o da imanly gitdir, bu da imanly gitdir. Tamam hemmini Hudaý sen ýatdan çykarjak. Dogan ýalak bolup ýaşajaklar. Garrylyk hiç wagtda ýok, ölmek ýok, kakylyk ýok, peşew ýok, dehret ýok. Şu suratynda tezek ýok. Ýa Resulullah onda tezek ýok bolsa iýerden diden çykmaly diýipdir sahabalar. Onda immandan der bolup çykjak diýipdir. Moşk bolup çykjak diýipdir. Immanyňdan. Moşuň ýiti bolup çykjak. Deriň ýa moşk bolup gägirjek diýipdir. Moşkuň ýiti bolup çykjak diýipdir. Şol cennete musulman dogan taýýarlyk tapmaly.